Elmidama dillerimde senadır. Berkarar döwletiň bagtyar döwri. Arka dağım vatanmyda penadır. Berkarar döwletiň bagtyar döwri. Assalamu alaykum. Garaşyl baky tarap Türkmenistan döwletimiziň arasy gowazyndan demalýan baty adamlary bilen öňe alkynýan agdyr merdana türkmen halkymyz mehriban ileşir edi watandaşlar. Gulleýän gulatşýan günü şu diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan beýik ipek ýolunyň ýüregi ýylymyzyň her bir günleri taryha altyn harflar bilen ýazylýar. Elbetde gahrman arkadamyň saýasynda diýarymyzda toýlary, bayramlar ulaşýar. Türkmenistan diýarymyzda türkmen aýdymlary mukamlary belent ýanglanýar. Garaşyl baky tarap Türkmenistan döwletimiziň geçmişine can, geleceğine şan berýän milli medeniýetimiziň sunwatynyň hak goýanlary gahrman, mehriban arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Atalarymyzyň arzu umytlaryna bina bolan garaşsyz hemişelik baky tarap Türkmenistan diýarymyzda mundan meýlegem ötüşleri, rowaşyklary tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ileşir edi watandaşlaryna şeýle ýaşy arzular bilen Türkmen owazy teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän köňül owazy gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Mehriban ileşir edi watandaşlar biziň gepleşigimiň şu günki mehmanlary. Ýanglan ýarym 2018 telebäsleşiginiň ýeňjisi Şamrat Hojaguliýew hemde biziň Zeki Naýdymşymyz Bagtyar Jumay. Ýigitler sizi gepleşigimizde hoş gördük. Gahrman arkadamyň saýasynda güneşli diýarymyzda toýlara, bayramlar ulaşýar. Şany garaşdyrlygymyzyň öň syratynda geçirilýän Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn azraty bäsleşiginiň şäherlerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşigine gatnaşyp elbetde gahrman arkadamyň şaher paýyna munasip bolmak bagtym size miýetler etdi. Ine şu pursatda Şamrat öz ýürek arzuwlaryňyzdan bide tomuş edip turan ileşmedi ýetirdiň. Hawa mekan ilki bilen şu gepleşigine çağıranlardan köp sag bolun. 2018-nji ýylda gahrman arkadamyň aglan eden Türkmeniň altyn azraty bäsleşiginiň şäherlerine geçirilýän ýanglan ýarym telebäsleşigine ýeňji bolmak maňa miýetler etdi. Hormatly arkadamyň şaher paýyna munasip boldum. Men ören begenýär ulu sahnalarda muhalipalar onuň çykyş edip baýrakly ornlara munasip boldum. Sportdan peýdalanyp biz ýaşdakylar üçin gahrman arkadamyň edýän atalyk aladalaryna köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerine elmydama rowaşlyklary selmegini tüýsüregimden arzu edýän. Köp sag bolun Şamrat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde gahrman arkadamyz ýaşdakylar ýüze çykarmak üçin ýurdumyzda bir näçe bäteşikleri elbetde geçirip berýär. Diýarymyzda bir ýaşdakynyň ýüze çykmagyna bir uly itergi berýär. Näme? Sözüň gutaran ýerine saat başlar diýişýär Şamrat gepleşigimiziň başynda bir siziň ýerine ýetirmeňizde bir aýdymlaň bir ýerine iýleşmede ýetireliň, soňra söhbetleşigimizi ýene dowam eder. Edi watandaşlar, Türkmen owazy teleýiliminiň daşlaşmaň biz siziň isteklerinizi kanagatlandyrmak maksady bilen iň gözel aýdymlary ýaýylma berýär. Häzir bolsa gepleşigimizde Şamrat Hojaguliýewiň ýerine ýetirmeginde aýdym ýanglanýar. Diňleň, diýinjalyň.
Behriwan ileşer edi watandaşlar köňül owadaty gepleşmedi. Siziň bilen dowam edýär. Ine Bagtyar Mehriwan arkadaşymyz şu türkmen medeniýetiniň sunuwatynyň pajarlap etmegine bir näçe işler durmuşa geçirip berýär. Şurda sizem öz arzularyňyzy ileşmedi ýetirdiň. O biz ýaş aýdymçylar üçin gahryman arkadaşymyz ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Halifalarymyzdan miras galan aýdymlary täzeden öwüşkün berip halk köpçüligine ýetirmek üçin hormat arkadaşymyz bize atalyk aladan etdi. Bize aýdym aýtmana, saat salmana, ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Gahryman arkadaşymyň jany sag, ömrü uzak, berent başı aman bolsun. Köp sag bolun Bagtyar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size elmadamasyň dörejek äleminde üstünlikler arzuw edýär. Elbette aýdym saat hemmeleriň ýüregine täsir edip biljek zadylaýjy gudrat. Elbette aýdym saatdan doýma ýok, garma ýok. Şu ahyryň şeýle tetirleri bar. Aýdym saatdan ýasalypdyr ýüregimiz, şoň şuň aýdym saaty ýaşamak kyndyr. Gögüniň güller açar şahat bakar aýdyma madyma şonça ýakyndyr diýär. Gepleşigimiň şu ýerine Bagtyar, siziň ýerine ýetirmeňizde ileşmede aýdym eşdiräýli. Mehriwan ileşer edi watandaşlar köňül owadaty gepleşmedi. Lekin aýdym şeýmez Bagtyar Jumaýewiň ýerine ýetirmeginde şol aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, diňjalyň. Atlı arabatlı bilgilikleri, atlı arap atlı koç şibikleri, teorinin bekleri falan geldi mi, geldi mi, geldi mi? Ey cıgaların tel tel koyları mezhane, teorinin bekleri falan geldi mi, geldi mi, geldi mi? Ya teorinin bekleri falan ya yalan ayrıldı akşekik ağlar gelir ağlar ahay. Ey atıl helaliler bulur tabanları, tevhidin bekleri falan geldi mi, geldi mi, geldi mi? Ya belli hevel heder güne yetmene, aman hevel heder onu tutmana, tutmana, tutmana. Ey tevridin bağına heyran etmene, tevridin bekleri falan geldi mi, geldi mi, geldi mi? Elven aydın hanım kanı bağlıdır. Ey zinalarım şapka bile dağlıdır, dağlıdır, dağlıdır. Akıl korkum gencilere bağlıdır ey. Vah vah ey. Tevhidin bekleri falan geldi mi, geldi mi, geldi mi? Ya tevhidin bekleri falan, ey geldi mi, geldi mi?
Babygam bar, aşyk aýdyň pirleriň, kalby joşly, şakandaz zorlaryň, görogly bir jelal etdiğin erlerin, görüşde kiň namy bolan mukamlar. Dogamyk dogamdyr gödül ilimde, mukamlar ýanglanya aýdym dilimde, berkararlyk, bagtyarlyk döwründe, şan şöhraty, arşa galan mukamlar.
Mehribany ýeşler, ýedi watandaşlar köňül owadaty gepleşigmedi. Dekin aýdym şeýmez Şamrat Hojoglyw bilen söhbetleşik arkaly dowam edýär. Şamrat görüşme diýäli gahrman arkadaşymyz Halipa şägirtlik ýoluny, giň ýol açyp berdi. Elbetde halipalarymyzdan miras galan aýdymlary häzirki wagtda ýaş Zekin aýdymçylarymyz işläp täze rewişde halk köpçüligini ýetirmek üçin ähli mümkinçilikler, elbetde ähli şertler dördür. Elbetde halkymyzda şeýle bir aýtgy bar, şägirt bolmadyk, halipa da bolmaz diýär. Elbetde şoň üçin ähli bir işde halipalar bilen maslahatlaşylýar, elbetde maslahatly biçilen doň gysga bolmaz diýýär. Sizem ýanglan ýarym telebäsleşigini elbetde öz halipalaryňyz bilen maslahatlaşyp aýdym saýlansaňyz, şu pursatda halipa şägirtlik ýoly bardy. Gurumyz dowam etsin. Hormatly arkadaşymyz halipa şägirtlik ýoluny açyp berdi. Köne halipalarymyzyň aýdymlaryny täze öwüşüm berip, estrada ýoluny geçirip, täze öwüşümlerde bermäge uly mümkinçilik görýär. Ýanglan ýarym telebäsleşigini taýýarlyk geçemizde halipalarymyzla maslahatlaşyp, öz näme gerek sesimizi gelişip aýdymlary saýlap almakda halipalarymyz özleri maslahatlaryny berýärler. Biz hem halipalarymyzdan uğur alyp sesimize gawat geläje aýdymy saýlap aldyk. Şu ýanglan ýarym telebäsleşiginde halipalarymyz maslahat berip, ak gözlü maralym diýen halk aýdymy ýerine ýetirip bereň. Ol aýdym hem şeý ýanglan ýarym telebäsleşiginde maňa uly üstünlik getirdi. Mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirip bereň. Mehribany ýeşler, edi watandaşlar onu gepleşigimiň şu ýerine Zekin aýdym şeýmez ýanglan ýarym 2018 telebäsleşiginiň ýeňjisi Şamrat Hojoglywyň ýerine ýetirmeginde türkmen halk aýdym ýanglanýa diňden diýin jarym.
hina laptar qolmy. Hay almamış kanı başımdan gelir yılgışına mayından akıllı maralımı. Sen benim maralımı, gülüm maralımı. Kalbi joşunudu güýä ýad ýaly, ogaby aqqyndy misli ýag ýaly, ak gözlü maralym näzli ýar ýaly, aýdymlar aýdylýar gözel watanyna, bir-birige mehir berip ýaşalyň, söýgüler yürekde köňüllü bolsun, aýdym aýdyp yüreklerden joşulyň, bagşylaryň bilen heňinne bolsun. Hey
Jahanna adamzat düreli bäri. Qanat qaqıp dünya dolun aydımlar. Güller wasf ediyen bilbiller ýaly. Ata baba şondan söýlen aydımlar. Toyxanadır gül watanyň şar ýany. Aydymsazyr dokçulugyň nişany. Gadymy türkmeniň şöhrady şany. Köňüllerde joşun alham aydymlar. Düňürdäp duranlar türkmeniň tazy. Belentdir, şirindir näde ogady. Joşunudur güýdi bahary ýady. Derde derman bolan melkem aydymlar. Yürek telwazurda aşyň dagyna, guşlar nagma kakfy erim bagyna. Çay başynda kergun seker şagyna, derde derman bolan melkem aydymlar.
Yürek söýgü küýsär, söýülmek küýsär. Bahar gullarının küýsüşi ýaly. Belentdir, beýikdir insan söýgüsü, daň fehir mahmal ýelleri ýaly. Söýgü bilen giýňär bu täsin dünge. Söýgü tolkun atdyr giden ummany. Täsin söýgü söýülmekden güýjalýa. Suwdan suwsan maýsan tümri ýaly. Gullar elwan açylar söýge. Gamly yürekleriň açylşy ýaly. Garrymaz tükenmez insan söýgüsü asmanda gelýän köp bolşy ýaly. Bagtlar gämidir durmuşur umman. Sürün gämiňizi hiç gaçan düşünmän. Bek ýapyşyň dögülmesin sürekler. Bir-birinden ayrılmasın yürekler. Çok sağ olun Bagtyar, Şamrat, yiğitler gepleşimizde gelip beren gydykly täsiri gurulmagyňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlagyňyz, çalyp beren sağlagyňyz üçin bizem size elmydama, sunuňy da eleminde, dörejlik eleminde diňe üstünlikleri, öňüçlikleri, rowaşyklar tüýsürekden ardyk edýär. Elmydama täze aýdymlagyňyz, täze eserleriňiz bilen şirin owadyňyz bilen ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda çykyş edip mehriban dinleýijilerimizi, gahrman arkadaşlarymyzy hemişe beýendirip gezmeňizi tüýsürekden ardyk edýär. Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň gürogady bilen ötüşli menzillere sary gadamron. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ardy rojaklaryňyzda şagy gülükleri, aýdym sadyň şirin owady hemişe belent ýanglansyn. Mehriban ile şer edi watandaşlar şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen owady Tileýlim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän köňül owady adly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene-de Türkmen owady Tileýlimine diýdarlaşýançak hoş wagtyňyz.